Soňky ýyllarda berkarar watanymyzda günnelik sarp edilýän alyk ekinlerini ösdürip yetişdirmekde, ilaty ter gög önümler bilen bökdünşit üpşin etmekde, ýyladyşgany hojalyklarynyň işine aýratyn uly berliýär. Bu ýetütün özgertmelere diýarymyzyň hususy ulgamynyň wekilleriniň hem işen ýagdaýda gatnaşmagy bu ýysonlarjy ýagdaýdyr. Hormatly prezidentimiziň ýygydaly gollawlarynyň netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmeklige gönükdirilen döwlet syýasatynyň ruhlanyp, diýarymyzyň Lewap vilayatynyň hususiyetçileri hem ýokary zähmet görkezjilerine weslenýärler. Bu aýdylanlary bolsa, Günnäger vilayatynyň Çärji ötüranyň şäherine ýerleşýän Altyn Bürgüt hususy kärhanasynyň döwrewap ýonalyşganylar toplumynyň mysalyndan hem aýdyn göz ýetirmek bolýar. Ýyladyşgany hojalygyna döwrüminiň ösen innowasion enjamlary oturdulyp, ýyda işleriniň agla we bölegi awtomatik usulla kompýuter tilsimatlarynyň üstü bilen dolandyrylýar. Bir kemsiz ýyda getirilýän pomidorlara suw bermek, sowukluk halyna mineral dökünler bilen imitlendirmek işleri şeýle-de ýyladyş ulgamynyň faazlaşygy ýyladyşganadaky bar bolan kämil enjamlaryň bütewi işine dayanýar. Bol hasyly öpüşin etmekde ýürüýte arılaryň kömegi bilen pomidor gülleriniň tozlandyrylmagynyň hem möhüm ähmiýeti bardyr. Ýyladyşganylar sözüň doly manysynda bolçulugyň çeşmesidir. Gojar gaýrat sindirilip, çekilen päk zähmet hojalyga rızgal döwlet getirip, öz bereketini içilýär. Araçeýniki şäherleriň öz döwrüne talawalaý geçirmegi, gökindire edilýän ýygydaly ýyda çekilýän ihlasly zähmet ýyladyşganylaryň ýokary hasyllygyny öpüşin edýär. Pekin paýhas ummany, magtym uly Pragy ýerine uly zähmet üstünlikler bilen garşy alan ýyladyşganynyň agly bir işi hünärmenleri şu ýylla pomidordan ortaça 1900 tonna hasyla garaşýarlar. Bu ýerde hasyl ýygnamak bilen bir hatarda zerur ýyda işler hem utgoşly anyp barlýar. Jemi ýyladyşganyda 100 goly işgär zähmet çekip olaryň agla basy ýaşlardyr. Kemale getirilýän hasylyň sallamly bölüniň Russiýa Federasiýasy, Gazagystan, Kyrgyzstan ýaly daşary döwletleriň sarp edijilerine ýitirilýänligi hem bellälikli ýagdaýdyr. Hususy ýyladyşganynyň agly bir işi hünärmenleri ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmek halkymyzyň hal ýagdaýyny gowlandyrmak, owa ilatyny gurplandyrmak ugruna alyp barýan tutumly işler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.